Amı derya mavç urya. O yerinin havası insan ruhiyetini təzələb, ona şadlıq baxş etya. Assalamu alaykum aziz tele tamaşaçılar. Mana görüşüňiz ýaly Qışlaq hayaty diýen bernamamyzy ýene sizleriň unslarynıza çekýäris. Bernamamyzyň bu bölümi Mazar-ı Şerifde düzedilen Mahtumgoly Firagy adly çöwük hakynda bolýar. Mahtumgoly Firagy, türkmenleriň hal şairi, büyük mütefekkir, jahana ölmez miras galdyran zatdyr. UNESCO tarapyndan onuň şiirleri bütün dünýä manawy baýlygy diýip ten alınıp eglan edildi. Bütün türkmenlere iftihardyr. Onuň adyna 60-dan artyk döwletlerde çöwükler açylyp, köçelere Mahtumgoly Firagy ady goýuldy. Şol jihatdan Awganystanda hem kança welaýetlarda onuň adyna çöwükler, köçeler Mahtumgoly Firagynyň adyna açyldy. Şolaryň birisi hem Mazar-ı Şerifiň şumaly şark tarapynda Mahtumgoly Firagynyň adyna täze açylan çöwük. Biz türkmenler muňa iftihar etmemiz gerek. Mahtumgoly Firagy hakynda ança köp geplesek, şunça az. Mahtumgoly Firagynyň goýup giden ölmez mirasy biz türkmenler ondan dogry suratda faýdalanyp we ony gelecek öwlatlara ýitirmemiz gerek. Çünki bul ölmez miras insaniýet mülküdir. Aziz tele tamaşaçylar we aziz türkmen garadaşlarym, bu video roligi dünýä ýaýratmaga öz hisseleriňizi goşuň we ýakyn uzak dostlaryňyza bu videowy paýlaşyňlar taki türkmen taryhy miňläp ýyllardan bar ekenligini dünýä görsün. Fikir we mülahazalaryňyzy kommentariýada gözleşýäs. Sag boluň aziz tele tamaşaçylar.